Salamu aleyküm dost. Aleyküm Qowmi selam. adaylan. Rahat ol. İş yapıyorsun sağaman. Olmaya da lan. Gel geç otur. Gel dost. Hizmet kulluk. Qowmi adaylan yaxşımı? Yaxshi, qo'y yerlere ma dost. Näme boldy? Ey biradowluk pulog sanyan dost. Näçerek? 50 ming manat. Oho. Näme beýran jumukdan diýer. Kulukda adınjak bolýam. Yok dost. Jyým öýrümizde biradacık götürümni pul alypdym. Wagt bolup geçikdi. Götürmünüp barýa. Elimde 1 manat pul ýok. Gaýrat et dost. Şu ötörüm diýilýän zat gowy däl, adam tandan çykarýar dost. Ana näňe halin çaňa gowy ýöne soň bir alan soň başlaýar. Kellardy. Sen aýtmasan ay dost. Bereyin dost. Bereyin. Elim boş goýurmaýyn. Töhwet badyr otu pul tawar. Hawa ber goýurardy. Haydar. Ökman getirelim. Böyle adam geçip beremok dost. Ýöne götürme gerek däl. Şo duruşuna getirdim bolýa. Bor, sağ ol dost. Bolýa, sağ ol. Han, salamu aleyküm. Mümkünmü? Wa aleykum selam. Sağlykmy, gowmy adalan. Yaxshi, Belgişra. qowmi adaylar, qowmi işler. Näyle adalan, gowmy berilenden çykdyňmy? Yok lay dost. Mena yine de battım. Ha, näme boldy? Yine biradowluk pul gerek boljak dost. Indi näme şu? Ejem üçin. Sağlykmy, yaranokmy? Ay dost, ýüregi agyr sogody. Hastahana salmasak bolanok. Näçerek? Başlanyş üçin 20-25 ming manat gerek dost. Elim boş goýurmaýyn dost. Ejem orada kömek et. Ejeň gerekli adam. Töhwet badyr, berde oturanlar. Barda alay aýdar nädir? Sağ ol dost. Gaýtarar. Bolýa dostum, sağ ol. Sağ ol dost. Sağman bar. Öňküni mäýtiren oýandyk. Salamu aleyküm. Waalaikum assalam gowmy. Assalamu alaikum Hanjan gownalar gowmuşlar. Sen sağlykmy dost? Gel geç. Awada gowmay deňiz näýli? Awada sowuk dost, ýöne howasy gatryk şuwat. Şol işler bilen meni aspan bilen ogay. Ýan kyn tanaýanmy? Ola men bir dostum la. Dostummy? Hawa, ha. Gat pully dostum bar eken. Ay. Pulu ýok la menden qardalyp gitdi. Berilen madiýa ejem yaranok diýe. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nony. Be. Näetdi? Hawa. Şoňa dende bilet bilemzok. Ödeme menden 70 ming mandaly berilen madiýa. Ýani ejem yaranok diýip 20 ming mandal gitdi. Zordan ýetýärem bolmaly da. Ya men berenle mi wagt ýumka. Näme diýseňem soňky wagtda pul tutdy şol. Näetdi? Mena algym alaryny sen aýtgan näme tädil kılýar? Ay aýsam, jaýym remont etjek bolýan. Rahatmy ýok? Gat pully dostum bar eken. Ay. Pulu ýok la menden qardalyp gitdi. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nony. Alo.
Rahat qowmy? Qow han. Çıktığını da sandım. Gurlaşaly. Olya var yana. Qowmay han. Ýagşy, saglyqmy? Rahat batdymy men, gaýrat et, kömek et. Kömegim etme, maňa artyk zat gerek däl. Maňa alanja puluny aýtardam bolýar. Ay dost, beri bilemok häzir işler. İsa çykmadymy? Men gyssanýan dost, bir man şu wagt. Gaýrat edäýdi. Men senden öz adymy soraýan, artyk zat gerek däl. Dostcan, berjek gelýemoga. Ýöne şu wagt däl. Pul ýok, gury. Ay dost, görýäsli, geyinen moljuň oturýan ýerleň öňki gurra adam meňden ok. Ay bolýan wagty edilenje zat da dost. Men senden algym soraýan. Öýüm tatmaly, başga lazım ýok. Köçädiň alýan. Men şu pul bolmasa. Düşünäýdi. Ya, bir gram Ýüregiňe agran okmay, alanda berer ne baldyňa? Dost, bu ýagdaýa her kimiň öz garaýşy bar. O näme diýdiňni? Men siz üçin gadanamok. Özüňe özüň bar. Pul beren bolsaň, ýüregiňe agyryp berdim. Hemme kişiň ýüregi agyrmaly bilen zat ýok. Ha, şeýlemi? Bolýa. Sag bol dost. Ay, bolýa. Şunu täze Tuğulum. Hawa. Barlamak üçin getirdim. Alın. Al. Şeroklysi bolsun hança. Bağırlar sonu. Ha. Evet dostum, bu da Melya. Gelya. Ana ağlasa oğlum. Dadaqsa yerdi da. Näme? Öçüfere çırağmı? Ýaňy düşündirip aýtdyma, saňa pul ýok. Näme bolýar? Düş. Minnettar. Pulun özüre hazır. Näme diýäňe? Näme bolýar? İdilden atýança wagtym bar rahat, pul getirmeden başgaça ulaşyr. Näme dersiň? Saňa hemme zady dile getirip düşünürip durmalymy ýa düşünýän özüň? Şo derece gömük bolmasaň düşünür jogap boldy. Ya sen çyndanam gömükmi? Düşündüm. Garaşýan onu, daňdan gapymda. İşe bargyny. Seni ýalyň öýe getirmeýin, yrsyňa diýen sen. Düşündüňdäm. Hawa. Rahat. Sen hep bir iletişim meselesi. Vay. Ha nerede oturuyor? Cevap verin, seni bana verin. Bana han tapıp verin, han nerede? Meni isteğiniz mi, isteğiniz yok beni?
Dalawun alkındaydı. Meni hanyň ýanyna eltip bilýärmi? İlki näme bolan bir aýdyň. Belki hansy därdi çözüp bilersiz meseleňizi. Men size näçe jaň etdim. Utanman, getirip täze diýip, ulondan köne suňa soýupsyň. Ne üst açılmada ütdüňizmi bu? Raýda, geçiňany bir oturuň düşünşeliň. Ýür düşünsep düşünşelli. Häzir bar da çözer. Geçenje oturuň şu ýerde. Çay, suw bir zat alaýyn. Yok yok hiç tat gerekti. Birden nämen goýay? Meni ağırladılar. Ullon suňra sos koyupdurlar maňa. Açan goýupdurlar. Nämen ikinji ýyl tap başladyň. Men size ananyp, tutuş öýümüň ýyladysyny täze etdim. Näme gel şol suw goýjuna sosa gerek geleni götün jökleýäňiz. Daýda bizden de adam köýmeler hyn bolar. Hakykatdan bu şeýle bolsa biz hökman öwründe bolarys. Siz geçiň öýüňize gelin, ýören ýerden. Bolýa. Näme diýýaryň? Bolup ýörşüňiz näme kim on beýdi? Ağam mene ýylyň näsin götürjek gel. Ýöne sen jiň olaýmasa, anyk gusyna tutman soň bir zat diýip bolanok. Näme zat sen beýlip kiretdirýär? Daýdan oýna täze nasos goýulman hana ýyzyna geldi-de. Näme oýny diýýärmi? Näme şo adam kulaňdy? Ay men näme bilen ağam? Özüň sen täze dur. Ýuwup ýerine dakdyk diýen soň inan aýtdyrna. Artyk çykdy jetdirmejek bolşum boldy-da. Artık çıktı jettirmejek bolup artık gepe galdyk. Oňarmadyň daýmerden, oňarmadyň. Bar gitdi daýdany urat. Şunu hökman barıp sarış gaýdyrlar diýip. Bolýa, Nurynem şahar berik. bar. Ödün kini içardan şeýle däray. Jigin kesek ýal görme han, senen bir dowr hiç kimdiň. Başlamagy neje? Gurrun berik gelip men ýanymda işlemek däl. Gurrun sana kim terek berejek? Ana gurrun şonda. Men çağa däl bir maňa sereder ýalyk. Jigine göz gulak bol. Senden edilýän bar talap şol. Ece, Men hiç zat eşdesim gelenok, ýanyňa işal. Gep butordy. bolýar. Ýönejigi min ýagdaýyny bilýänler. O ağam, çağırpdyň ha. Gel geç otur. Aýt diňleýän ağam. Daşarda garaşy oturan daýdan suw soruşyna sözden çalyşdyňmy? Owo, ha. Sen täzetini çalyşdyňmy ýa-da ulandan goýduňmy? Çalışdym. Uy, başga arasarak ullanyny goýdum. Täzetini çalyşdym diýip durdyň. Ýalňyşypdyrynlay, näme diýäň aýagym? Ýagdaýda geldi ýanyma. Men mümkin asosmy ýala däldi. Meni alladylar diýe. Gary, näme bilýär aýagym? Nasot sana ýandyr öýdýäň. Başgasyny ýerlek goýurdum. Samsyk gurrunlygyň goýsana. Sen şoň şuna malasyň gelmedi ýanyma. Näme bilesiň gelýän aýtsana agam maňa. Näme üçin ikinji el nasot takýan? Şonu bilesim gelýär. Täze wagata daluň derejesini pedeldiýän. Ay näme bizem gadanallar o agam. Edil bir saat wagtyň bar. Barda düdülmese. O wagumyň çekerdiň. Ejeme näme diýjek? Ejeme zat diýmer. Dinge dernim. Dinge der. Ha, sen beýle oýnaýasyň geldi mi?
Bolya, menem senden galmajak bolam. Oýnun gitdi, iş başyna urkuz. Bir saat wagtym bar.